Salam dostlar, bugünki dersimizde App Inventor programmasyny kompýutere ýüklemegi görkezerin. Oň üçin ilki başda gelýäs App Inventor 2 Ultimate ýazýas, ony gözledýäs. Başda çykan şu SourceForge diýenine basýas. Şu sahypa gelýär. Yzyndan dogry mundan download basmaýas. Gelýäs bärde Files. Ondanam iň soňky wersiýasy şu ýerde görünýär. Oňa tyklaýas, ýagny Şu wagt şu iň gowusy, iň soňkusyny ýükläniňiz has gowuda. Soň portable diýýäs. Mundanam gelip durup her kim özüniň kompýuterine görä, işletim sistemine görä ýükläp biler. 32 bitlik ýa-da 64 bitlik. Meselem men şu wagt 64 bitligi ýüklejek. Ýa sanaýar. Ýükleýär şuň ýaly. Şu ýerde indi ýene bir bel näme indirmeli zadymyz bar. O-da emulator, emulator. Şu A2 starter diýýäni. Ony basýas. O näme üçin gerek? Meselem, kompýuterde telefon ýaly edip ulanýas-da. Meselem, her gezek biz näme programmamyzy ýasamyzsoň her gezeginde telefondan barlap oturman, dogry kompýuterde telefon ýaly şo programmany açyk goýup görüp oturyp bilýäs. Bular indi skaçat bolýança ýene bir aýtmaly zadym bar. Geçen dersde aýtmalydym aslynda ony. Java Development Kit bilen bagly. Ony ýene bir düzeltmeli ýerimiz bar kompýuterde nastroýkasynda. Onuň üçin gelýäs. Denetim masasy Control Panel-e geldik. Programlar, Java tyklaýas, basýas. Indi şu ýerden şu açylansoň Security geldik. Edit Site List, ýagny bu programmaň ýerleşjek ýerini görkezmeli-de, nirede çalyşjagyny. Location. Sizde şu ýer ýok bolýar, onuň üçin Add-i basýaňyz. Add şu ýere gelip durup, şu mende ýazylan zady siz şu ýere ýazmaly bolýaňyz. Mesel, näme? HTTP 2 nokat slash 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 localhost 2 nokta 88 88 Ony add basýaňyz. Men şu wagt bar bolany üçin men remove basýan. Soň ok-e basýaňyz boldy. Indi bu programmalarymyz kompýutere indirildi. Indi olary görýäs. Başda bulary dosýalary aýykla diýelim. Tamam. Munam şeý şeýdeli dosýalary aýykla. Tamam. Biraz wagt aljak. Bolýa. Bärde indi dosýalarymyzy hem aýykladyk. Şu ikisini next next edip ikisini hem gurmaly. Gurup bilýäs kompýutere, ýagny mundan soň üýtgetmeli hiç zat ýok. Boldy indi bu gurulymy şuň ýaly. Indi men size ýene bir zat görkezjek şu ýerde. Indi ýene bir zat görkezjek şu ýerde. Telefonlarymyza ýüklemeli bir sany programma bar diýipdik. Ýagny her meselem siz emulatory kompýutere gurmadyk bolsaňyz, telefondan barlap görjek men nähili iş edip oturanymy diýseňiz, oň üçin AI2 Companion diýip ýazýas. Şundan Meet AI2 Companion. Meet AI2 Companion. Ýagny şuny telefona girip Play Marketden skaçat edip, ine şu programmany gurmaly bolýaňyz. Ýagny kompýuterde edýäňiz, soň oňa ugradyp durup garşy ondan görüp oturyp bilýäňiz näme iş edýäniňizi.